Live'dan qızıqly sahna arkalary. Üstağa da çeker bu yekşeme şov. Ay mene partıllatsak kolum doğruyum aydan yol plan partıllatsak di partılladı bilmeyen mesela gerekme yok man. Öwetsler maşgalasından jüwitli soraglar. Yok Murat kence delçi. Men o bolýar senki dogry diýen. Be Allah cennet etsin de şu cevap. Hemmeti we ondan hem köpüsü az wagtdan yekşenne sowgadyna. Her hepdeniň renkli täzeliklerini özüne jemleýän ýekşembe sowgadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlmaň başynda sunugat älemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyşyp bolalım. Sunugatälemi ýene renkli hepden izagalardy. Geçen hepde sunugat äleminde näme täzelikler boldyka? Renkli hepdemiziň başyny ýaşylylarymyz bilen başlaýas. Bego we mekandan yıla dayaydımı. Yıla day soğudurum. Tere day dine tingerim. Yıla day soğudurum. Tere day dine tingerim. Miwe gumman vahim. Geçen hepdemize öz täzeliklerini oşupdyr. Halipe we şagirtden çıkıydı. Gyzykly soraglar hem de sahna arkalary.
birinci maksadım onun. Kaneşne hit aydımım adama pes kelveren ok. Ödül peyda vermese ziyan yok. İsteyen hit aydım bolarını. Yani bana tapaq diyor. O hit bolsun, bolmasın. Şolaydım men yönü toyda hükman tans ettirer yani diyen. Men öňümde goýar maksadım. Bu aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiniz? Olaydım Azat Turduýewiň aydymyny şagirdim. Azat Turduýew şoň aydymyň saly sözi ýeňi hemme zat şoňky özi ýazdy. Bir gün jaň etdi halifa bir üç töşek aydym döretdim. Şuny ýaldan dinläp gör bir kil saňa gelşäjek ýaly. Menem bu aydym dinledim. Begendim aydym gowy aydımlar olan meselem goýýan molyn käbirini bilýän TikTok ne media rekomendasiýa diýe käbini eden ok bilýän. Aýny inşallah der klip bilen çykyp gowy üstünlükler getirer diýip pikir edýär. Netip bolsa. Klipinem şatlyk işleýär, şatlyk sopyp, ana şatlyk bilen düşdüň hersini üzümün kızı wa klipçiler. Şatlyga diýen ol şatlyk näme gitgile, näme geýmel klipde diýen ol. Ay brat, kara köýnek giýär. Näde diýär? Kara futbol, kara köýnek. Muny geýip kara olmasa da aç, bir karadan daşırak renk özümçe tayla geyik gelýän olyny. Brat şunu aýlaý diýen ol. Ay, normal. Şonu halamadyk da şo, şatlyk janyňdan ol näşýändir, gowurýan. İşinde üstünlük nesip bolsa ýakynlerde go begenler, dinleýijilerimiz begenler ýekşembe şow begenler inşallah sizden biziň backstage'imize gelip durun. Başımız üstünde ýeriňiz bar. Men ýöne sen ýan gelende bilýän bu ýüzüň bir ýerde gördüm diýen bu torun soňra şu klip bu tor tamamlady gel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun size de minnettar. İşinize üstünlük arzu edýän janyňyz sağ bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Diňe üstünlük hemme sunugy işärlere de üstünlük arzu edýän. Spasiba, ýekşembe şow. Marka yoli, marka yoli. Hemmelerin hevesi. Sevdanın teze yoli. Mesayladım onu. Marka yoli. Türkmenistan'na ilkinci marka yoli. Modadan galma. Odur ki, odan yaşa. Geçen günlerimizde Oaziflar maşgalasynyň täze klipiniň backstage'ine mehman bolduk we kızykly pursatlary şekile geçirdik. Klip pursatyny ýyllarymyzda jüwitli soraglarymyzdan erdik. Haýsyňyz ýer turýaňyz? Men. Men ondan hiç wagtym ýer turmadym. Men daş ýatamak bu turan wagty. Haýsyňyz ertelik taýarlaýaňyz? Ertirligem ýok. Ertirlik ýem ýok bide wapşe. Men kedimden şygyrly jonda düşünýär. Ya Muradam dama işte turýar. Menem ertirdim. Ya ertirlik ýen bol ya öz turup ýek Bir öz. stakan kofe içýän awa. Wallahi. Haýsyňyz köp bolsa uýaňyz? Ay muňa bara. Men ekonomist. 3 milyon berýän o tutuş bir aýlyk produkta da hala ýa be. Men ekonomist. Daşarda haýsyňyz köp gezegen? Men gedýän daşarda. Men Men kän turýançam gerýär, soň turamdan soň öýde bolmaly. D vitamin alýan köprek. Muňa da D vitamin ýeter, şoň üçin köp ýarany. Aýtma. Telefony haýsyňyz köp kullanýaňyz? Vay, şonu sorama, şonu gayrat edip sora. Men. Zat nahriyen wagtymyz bir telefon goýaý diýe men ýetişip bilemok onun başga wagt. Men gürleşi. Hem de aýtmışdaýdy, hem de. Metay gürrüň edip nahryman, gowerýän ýöne bu telefon elinden goýanok, ondan ýeközüm telewizor edip nahryan. İkiňiz de maşy sürýäňizmi ýa diňe murat sürýärmi? Bu ýatanmak metrýän. Çağılar mektebe gidip gelýär. Haýsyňyz köp jedelçi? Yok Murat kän jedelçi. Men ha o bolýar senki dogry diýen. Be Allah can nesip etsin de şu jogap. Jedelleşmene ýaltanýan men. Haýsyňyz ýermen? Men seni semredim ha o. Murat ýer. Haýsyňyz has bezenmegi halaýaňyz? Murat.
Men bedenmenim çıkıp bilýän. Teredeler şeyler. Günlük bedenmege asıl halamok Murat günlügüm saçından daratman da şerik çıkan. Ha, kamerska çıkmayan. Men biz makyajam çıkýan onu men görýän. Benim aydan makyajsa çıkma cannoğun, çıkma diýen. Yo, men gatar kayna tarafdan. Biriňiziň hala, belekiňiziň halamadyk zady barmy? Alalaşýan men. Hala Konulara girmeyelim. Men alalaşýan, hala çak bolamok. Alalaşýan, 5 ýyldan soň düzelýärmiş diýerler durmuş. Bizim de var haçan söwüşende de ýadymda şeňe Hudaýa şükür. Indi de güjük goşuldy bizim başgalarymyza. Haýsyňyz köp sowgat alýaňyz. Murat kan alýa. Sowgat. Bular var ya bu sowgat meselesinde. Bu orada. Yok, dowlan günlerde wagtda alýa. Şampun da adam alyp goýur ya. Bu orada. Mesela yok günlük ulan yani yok zaten ama alaýan men sowgat diýip. Bäri eşigem kan tulamy. Aksesuarım kan. Yani gow sowgatlary metdiň olaram ýatdan çykarma. Dowlan gününe ulrak sowgat. Özel aýra tin sowgatlar. Haýsyňyz has gaharjaň? Men ol bilen ama. Yani men gaty seýrek gaharlanýan. Bu günne gaharlanýa. Yani men gaharlanşym ýylla bir ýedek ýa-da iki ýedek. Bu gahara gelse de kan yüzüne çıkaranak. Men gaharym şu ejelen gahary da aýallaň günne çagalar üçin edýän gahary, hapaçylyk üçin edýän gahary gara. Şol geçici zaten. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bulaydym ýazanmada kan ýyl bolla. We kan bir ýyl kan wagt boldy. Bir ýyl bolandyr. Ondan soň ilki şulaydym klip etmelidik, geleňsizlik etdik, başga klipler bardy, gezdik. Ondan soň Nowaçan ýelpeselenini täze görnüşde çykardy. Ondan soň ay borlay şu klip galsyn diýdik. Şu günem aslında başga bir ýerde çykyş etmelidik biz. Aşgabat'a geldik de. Onu da o ýere atkaz boldy. Şu klibiň nesip ekeni, şatykçanyň boş ekeni garar. Özümüz için diýip aýdaýaly. Hani milli bir zat edesimiz gelýärdi we şolaýdym ikimizde de. Stilimizde de bir näýle. Gabat gelýär. Men teatrda işlemden wer böyle milli ýeşik görmändim. Begenýän. Bu ýsanlar ýalar. Ýaýlymyzyň bu gedek sany hem şundan ibaret. Ýekşenbe günüňiz biziň bilen gyzykly geçendir diýip umyt etýäs. Innik hepden